أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soňky wagtlarda ibretli videolary eşidenimizde hiç dinläsimiz gelmän galypdyr. Bildingizmi? Häzirki aýtjak geplerimi soňuna kadar eşdiň diýip mejburlamaýan. Ýöne bir hatyrlatyp goýjakdym-da nire gelip galanymyzy. Namaz okap mübarek aýaklary çiýişip giden Resulullah'ym uklay gözleri çiýişip giden ümmetlere bolduk. 3 günle karnı doyman şükür eden Resulullah'ım günde 5 vakti tagamyp näşkür bolan ümmetleri bolduk. Aýallaryny elmydama bu sözler bilen göwnüni götüren Resulullah'ım aýallarynyň göwnüni götürmek ýerine el götürýän ümmetleri bolduk. Dünýäniň baýlyklary elinde bolsa-da kemter bolan ashablarynyň az tapıp hiç kimi mensimeýän dowamçylary bolduk. Sogap üçin, bir-birinden geçiş üçin hereket eden ümmetim ýöneköy oýunyny köp adam öldürüşde ýarışýan dowamçylary bolduk. Aýallary hayasyny görkezip, özüni görkezmeýän ümmetim özüni görkezip hayasyny unutan dowamçylary bolduk. Kur'an oka berenden kitaplary ýyrtylyp giden ümmetim Kur'any toz basyp giden dowamçylary bolduk. Namazlyklary bir bolsa-da secdeleri mün bolan ümmetim namazlyklary mün bolan ýöne secdeleri bir bolan ümmeti bolduk. Hawwa biz şeýle bolduk ezizlerim. Inni biz bu gidişde Allah'ın öňüne baryp näme diýip jogap beririz? Resulümüze nähili ümmet bolarys bu gidişde? Onun mübarek yüzüne ne yüz bilen serederiz? Düşünün, pikir edin ezizlerim. Yine de sizler bilen o günlerde görüşýänçe Allah'a emanet sizler. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.